Dostlar, hemmejaňyze salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 317-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, YouTube yeni birden aktivleri düşürdü. Sroçna kömek etmeseňiz bolanok. Kıyın görmeseňiz şu videony öz dostlaryňyza yekeme uradyp bizim statistikamızı gowlap bilersiňiz. Elbette, eger kıyın görmeýän bolsaňyz. Onda näme yekece like-am basan bolsaňyz, men täzeliklere başladym. Klip täzeliklerine başlaýas. Hip-hop dünýäsi bilen Edil Thomas'ın vibe'ını berýän klip. Täze 100 var, Swiss 347 var, Citizen var ve Carvila'nın sazanlygyna katar. Klip barada pikirimi gysgaçyk aýsam, Edil kazak stilli, renkler, vizual, efektler gaty bet. Edil katar, pul çeşmeýaly akan. Juwulum semi, sığım o kapa, baly göz bilen atan, baly göz bilen atan. Yine bir täze klip Meýlis Halbaýew'dan Kemi ýok. Klip awazada düşürilipdir. Bu ýyl awazada klip azmy ýa men Instagram okmukam. Kemi ýok. Bu ýerde ogydyň deňi ýok. Hemme seredi otyr. Hereketde gidip otyr. Lukas Teme täzece klip hödürläpdir. Senne men var. Senne men var, menne sen var. Anam yüreğimde diňe saňa ýeri var. Senne men var, menne sen var. Diňe sen ýanymda, demimde dem var. Amalia gyzykly däl aýdymyna short video hödürläpdir. Bu aýdymyň dolu klibi çykarmaka. Bu gece dinlemen ovadan, gömdüm seni enine kelledan. Sana gerekmedik sevgi, inni bana da gerekiyor. DJ Bega kalbimın eyyesi. Dostlar, belläp geçtim bu klibi Galaxy S25'te düşürüpdürler ve telefonuna düşürülen klip üçün gowy netije. Kalbimin uğurluca eyyesi, yürümün gelip dur söyesi. Meni bak huzuruna yetirin, senekli. Canlise täzeligine gelenmizde elbette Jahan Bagşy konsert klibi Hudaýym. Sahydursun Hojakovanyň dinleýijileri üçin bir näçe täzelik Mukam kanalyna. Gördüm sayrayışın kuşlar, ova gelenmi işte. Gördüm sayrayışın kuşlar, ova gelenmi işte. Yine bir konsert klip diýsem, ýaňyşmar Mukam, Ogul Bebi, Riem we Oýlanýan. Oýlanýan, biljirim hakda, bigencin sattım, durmaýar çapda. Evolgana teyda, bolýar ýürekde. Aýdymçylarymyzyň käbiri Tomuz kanyukuluna çykdy etken, soňky täzelik az hödürleýärler bolýan. Enpoş hajygyna gelenmizde Amalia täze aýdym hödürledi, gyzykly däl. Ýalňyşmasam, häzir şu aýdyma klip düşüpýär. Yo, biziň kabaly ýollar aýry. Yo, arty ýetdi senki. Yo, bu ev ağlama sen üçin. Yo. Endiki täzelik hip-hop dünýäsinden twist, kemçilik barmy? Al kimçilik barmy? Biri sağdan çeker, biri çepten. Al kimçilik barmy? Ya çekem okuna kap çeksen. Al kimçilik barmy? Biri sağdan çeker, biri çepten.
YouTube täzeliklerine gelenmizde dostlar Mehmet Nazarov bilen bomba gepleşigimiz çykdy. Ine şu yerde silkany goýan, günlük häzirjik geçip görüp bilýäňiz. 3 ýyldan bäri nämeler ötkedime? Men daýaw, men güýçlü, sen daýaw däl. Yüzüň tanalan okdy bura. Artyk maslahat diýmegiň merekkä, ýöne umuman Opş tanışlarımızın içinden oğlanlar var. Biz dupaymal diýerler. Jeytunur Bilbil Öwezow bilen gepleşigiň statistikasy barada şeýlerak video paylaşdy. Şu joşerim şeyle alayım boyun küçük görünmesin. Stil ne? Stil daş mı? Hançın ya meyil. Hançık ne diyen? Daş mı? Mena statistikalar ayrıydı. Bilbilgenle öyle gepleşi gördüm. YouTube'da 100 000. Instagram'da 100 000. TikTok'a gedek gelenlerde diňe men sahipamda paşty 350 000 prosmotrly bir videosu var. Beýleklerim şoňa ýakyn we no name tanalmayan accountlarda 600 000 ýakyn prosmotrlar var. Yani soňky bir aýyň içinde iň topu gepleşik Smell aýdyp bolýar we Mehmet Nazarov bilen gepleşip çykdy görüp bilýärsiň. Dostlar, inni gelýär iň gowy nostalgiýa, ýagny köňüleri ýatdaşajymyza Vepa ýoldaş bilen başlaýar. Bir vepa yarım. Köňleri merhum Kakıgelli ve Toyli gitti yarım. Gitti kalbimi parçalar, yarım bağrımı keşeler. Didim dönmeni kim sever? Inni gelýär tesirleri okumaş harjymyda ilkinji tesir ýazyp baýrak kazanan dostumuz Farahat salam meditama işiňizde üstünlük köp sağ olun. Bir de Instagram'dan ýazyp bilersiňiz, gutlaýar. İkinji tesirimiz Öwez Murat Şarif. Salam aleykum meditama işiňizde üstünlük altyngy malades türkmen köýüne gowuşypdyr. Tesiriňiz üçin köp minnettar. Bu bölüm hem sizi beğendirmek için Türkmen köýüne geldim ýöne gözlegiräýin. Serediň dyrnajymy. Ýakynlaşdyrdan zoomla aşra bolýan. Göz monça etdirdim. Ýöreýdim. Tüf gözlegiräýin jora. Ýene bir tesirimiz Meredov Serdar. Salam gowum altyn we meditama. Twist'i tanaýanam, owam görýän aýdymlarynam gowurýadym. Ýöne şu aýda özüň bilen aýdym çykaryp men üçin gözümden düşdi. Tesirim okanyňyz üçin sağ ol. Altın dillerin dert görmesin değerli dädi. Yüzlük ýazdyr. Tesiriňiz üçin minnettar. Ay her kimin öz bir pusy bolýar-da. Ýene bir tesirimiz Artak Hojagelliw. Salam malades sylaňyza altın gözel işiňizi uly üstünlük arzu etýär. Täzelik sizden, like bizden, salam köp Russiýadan. Bizden hem size media tama toparyň adyndan akepleri toparyň adyndan ullakan salam. Dostlar, bu bölümdäki täzelikler barada men hiç zat diýjekler. Siz aýdyň, siz baha beriň. Ýöne bara bu zatlaryň hemmesi hiçlay. Iň esas zat näme? Elbetde özüňize gowja serediň. Enniki bölümde görüşýänçä, hoş, sağ olun. 3-2-1 çırılar öçür kapılar yap. Başlaly. Yöredik, başladık. Tapır tupur şakır şukur. Menni sen bana. Yatana versek bana ver deyip deyam. Roş gel. Diýsatdym şu an. Enniki täzelik. Kemçilik bam. Kemçilikken. Vepaly ýar galy menni. Hemmesi bir vepa boldy. Goodbye yarım. Ay. Ereyen. Hovadan ýöne. Saçyma garaýyn be. Näme diýen ki? Tüf diýen bolýan ýene. Tüf. Boldy.